Düğün kaydandan yadında mı? Düğün kaydanlığınız? Hago, cüyce tanarlıymadın mı? Cüyce tanaly? Näme men aydandan qaytalap dursun? Häzir men täze kömekçi maksat barar. Şoňlun bilece cüyce tanarsaňyz düşnükmi? Mekan seydiç. Ertir sanamyzda bolanokmy? Bolanok gözel, bolanok. Bir gün men hasabat tapşyrmaly. Bolýa. Bar gözel, bar. Bar ber. Şu güne gözele bir daha bolýa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vay, yine karıştılar da. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gödel. He? Salam Gödel. Salam. Gödel näme işleýär? Meni mekkuş cüce sana diýdi de. Şeýdip jüýje tanalýar. Ona ne edip sanalya? Gödel. Taňa şunu bir daha bolýar. Vay, hawa men kellem agyrýar. Men öýe gaýdaýynna. Ondan jüýjen kim tanasyn? Cücelerimi ertir sana ýatsa. Olmaz. Sebäbi men bir gün hasabat tapşyrmaly. Men ertir ir bilen çyk gelerim. Olmaz. Detkaralla nek goşuňa togna bar. Bolýarmy? Bolýa. 1, 2, 3, 4, 5. Gödel. 6, 7, 8. Gödel. Bolýa. Geri berin. Mümkinmi? Gödel geldingmi? Gelgeç otur. Hani depterini aç, barlaly. Vay, bu sanlar näme kägiz? Näsemkem? Şu cüce sananymdan paxta ýyganma müňesse gowy. Wah, men näme üçin gödel ýerine çalşalýenne bolýa diýipdirin. Gödel. Gödel. Şey diýsen. Siz ýeriňiz çalşypsyňyz o. Gödel. Maya? He. Wi, men Maya däl, gödel. Wi, gödel. Bagyşla men ýalňyşypdyryn. Men Düşündüm. Sen olsa bugün gaýdy ber, seni gödel. näme üçin? Sen ýa kella magrya diýdiň ha. Hatawaty bolsa ertir ýerden çykýar daýar. Bolýarmy? Bolýa. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Maksat sani yana. Yılgıyan oyun bir atlar yadına çaylı diyen. Beter gelince. O waňyzda iki gyýlar bar eken. Howa bar. Ana şol ikiliň birim biziň firmamyzda jüýjeleri efer edýär. Firma baryn bolsa gödel jandyr ol. Howa gödel. Gaty gara holgy bolmaly. Ine düýün ikisi ýerden çalşyp işe barıp durýar. Gödele Maya bolan bol patyg ma bar. Maya da gödel bolan bol işe geldi. Garaz şeýdi ben menikden çalşyp başym çaşdy. Olur ýal garagolgy diňe gödel edip biler. Gödelden çykar oňmaly. Maya da on gowun ýekmezek bolup guşurup bermesine baranda. Şu ekirler owamyda iş bolýarlar hakky. Gödelde oyun kan. Maya bolsa yer ýal ýoş tölemi. Agdymdan töz aljak umanym ol. Ýöne ýüdüňe teredik ýylgyryp durda ça. Hep kişi olar bulaştırýar ho. Haýsynyň Maya dygyny, haýsynyň gödelligini senden başga da bilmän, alzırap ýörenler tän olam. Olur häsiýetinden tanaýmadan daş keşbinin tanajak umanym ýok. Häsiýetini öýkünüp, alap başlasalarym bar onsa. Tanamanjyk geçersin, kimin kimdigini bilmänjik geçersin.